İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu Senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım Senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım Salam, mehriban yurdaşlar. Hoş geldiniz bizim şunki programmamda. Men sizin şunki programma qoşup bilýäningizde öğrenşat. Yadınızda bolsa geçen gepleşigimizde biz Sherry bilen näfaq adamy, nähili barlamak barada sizin bilen gurrun edip geçtik. Ol siz bilen bir näçe peýdaly informasiýalary paýlaşdy. Men Sherryni şu gün hem mehmançylyga çağırdım. Biz şu günki gepleşigimizde ýene-de şu näfaq nähili barlamak temada dowam etmekçi. Thank you Sherry for joining us today. It's a pleasure to be here. Men oňa şu günki programa goşulyp bilýänigizde şat olam diýe men hem sizin bilen bolmagy şat. We have been talking about how to examine a sick person, and we have talked about various body parts that we need to look at, what's normal and what's not normal. Ýadyňyzda bolsa, biz şol näfaqy nähili barlamak barada, näme adaty däl, şu barada bir näçe informasiýalara sizin bilen bilelikde seredip geçipdik. Right now we're going to talk about ears. Şu günki gepleşigimizde biz kulak barada gurrun edip geçmekçi. This isn't a special problem for children. Yaş çağı bebekler üçün bu problema kulak. When a child has a cold, they make mucus just like you and I. Haçan şu çağda toklama bolsa siz bilýäňiz, olarda şol erin bolýa burunda. What causes the problem is they have tiny little ear canals, little nasal passages, and the mucus can plug this and cause pressure on the eardrum. This hurts. Ene o çağaçıklar barada näme diýeni, olaryň şol kulagyny diýe kanal gaty kiçicik bolýan ekeni. Ullaryň kakarany şu kulagynyň içinde kanal gaty kiçik bolýar. Şoň üçin hem şu çağaçyklarda haçan nem ringli zatlar bolany soklama döwrüni ol şol kulagy näme etýän ekeni. Dıqya hem şu derarly kanal dar olandan olarda basış bolup olam şu kulak perdesine şu basış täsir etýär diýe. Ol gaty agyrly bolup bilýär. So, watch for increased fuzziness, or if the person becomes dizzy, if there's nausea and vomiting. Şoň üçin hem sizin esas seretmelärdiňiz şu çağa nähili injilikdimi? Ya da onu şol gusma qaytarma barmy? Ene siz şu zatlary hükman barlamaly çağda. Perhaps the person is refusing to eat food, or if in a little child they'll tug at their ear because it hurts. Belki çağan iştäti ýokdur ya da o şu kulagy agyrana siz bilýäňiz de nädip çağa kulagyny dartyp otyr şeydip. Siz şoňa da teretmeli. If you see pus or blood or something green or yellow coming out of the ear and it's liquidy and the child can't hear, that baby needs to go to the doctor. Ene siz ýene de ünt bermeldiňiz şo käbirine olarda baş aýlanma bolýar diýdik, gusmaklyk bolýan ekeni. Ýene bir zat siz esasda näme ünt bermeli ekeniňiz. Haçan şo gulagyny teretýäňiz, şo gulagynyň ýaşyl renkli ýa-da sary renkli tuğukluk ýaly irin nemli barda akyp oturun bolsa, siz onu hökman doktora ýütmeli. Täbi
olayam şu çağan kulağına problemi bardığını görkediyor. You can use a flashlight or even sunlight to examine the ear, but never put fluids or oil or those little cotton tip swabs in the ear. Don't put keys in the ear. Ene kaçan siz şu kulağı barlayanı diye kulağı barlan fırsatınızda näme bilen barlamaly? Flaşka alın, şu flaşka bilen barlap bilýäňiz. Ya da bolmasa şu günnün ýagtylyk düşüp otyr, şoň üstü bilen hem siz barlap bilýän ekeniňiz. Siz hiç kaçan barmak ya da başka bir çöp ýaldatlar sokup kulağı barlamaly däl. Çağda ona eşidiş kıyınçılığı bolmagy mümkin şeýle ýagdaýlarda. Now, this is imprecise, but there is a test for hearing that you can do. Ene precise? Imprecise. Ene siz şeýle bir barla geçirip bilýäňiz diýe ýöne bu gaty anyk däl. Take your fingers, and can you hear this? Can you hear that? Yeah. Okay. So this is a test for hearing, because if the person has a plugged ear, they may not be able to hear that. Ene näme diýär bärde diýe şu çağan nädip barlap bilýän ekeniň eşidişini. Ene şeýle barmagyňyň şeýle ucu bilen şu çağa eşdiýärmi? Şu eliňi çalaja şeýtýäňiz gulagynyň ýanyna. Şu çağa eşdiýärmi, eşdenok. Ene şeýdip çağan eşidişini barlap bilýäňiz. So it sounds kind of like this. Ene şeýle siz eşdiýäňizmi? Şonu belki eşdiýändiňiz. Şu mikrofonyň üstü bilen çalaja şeýle eşdip bilýärler. Another thing that we need to examine is the mouth, especially if a child is having a problem with their ears, if they're having a fever, we need to look in their mouth. Yine başka bir barlamalydyňyz, kulakdan başga barlamalydyňyz, siz çağan agyna da seretmeli. Check the mouth for increased redness. This is hard unless you already know what the normal mouth of the person looks like. Siz şu çağan agyny açaňyzda näme esasy barlamalydyňyz şu gyzyl You're looking for redness. You're looking for pus. You're looking for ulcers or spots. Siz şeýle hem şol gyzylmy agyna şonu görýäňiz, başga da şol iriň zat barmy, başga nähil zatlar görüp bilýäňiz, çiýşenmi? Ene siz şu zatlara teretmeli bolýaňyz şu çağan näfäň agyny barlaňyzda. We are showing you a picture now of some inflamed gums. Soň siz hem görýäňiz, ene şu suraty terediň. Näme görýäňiz? Diýişiň şol töwreklaryny gaty gyzyl, çiýşen nämäni görýäňiz. This can be because the person was punched in the mouth. It could be because he was eating nuts, or it could be because he has a dental disease. Ene şu suratda görýän, şu gyzyl görýäňiz, diýişiniň ýokartyna. Ene şu nämäni aňlatyp bilýär? Bu şol näsagda o belki ol eli bilen uran bolmagy mümkin, şol gyzardan bolmagy mümkin, ya da onda şol bir diş keseli bar. What was the other one? Punched or Eating nuts. Ya da bolmasa noht iýäňiz, şonda da şu gyzyl bolýan ekeni, şol islenlik zat bolmagy mümkin. If the teeth are rotten, that often leads to gum disease. Gum disease smells bad. Haçanna diýse şol agyny açanna çüren, eger diş çüren bolsa, onu siz bilýäňiz, şonda diş keseliň bardygyny çüren dişiň üstü bilen ýa. Hem on demi hem bir hili porsi demli bolýan ekeni, şonunam bilip bilýäňiz ýa. If you want to check the mouth of a child and you say, open your mouth, they will do this. Açanda siz çağan, şu agyny açyp, indi barlaja polaňyzda agyny aç diýäňiz çağan näme diýär? Agyny ýumýar açan ok. So
Wait for the child to cry. Have your flashlight ready and you look quickly. Şu çağı ağzını açyança qarasın ne? Şol ağzını açan vadına siz son flaşkanı koyup on çağın ağzını bağlap bilýäňiz. Another trick is to put a little bit of honey on a spoon or a little bit of sugar and turn the spoon upside down and let the child lick the spoon and you depress the tongue a little bit so that you can look in the mouth with your flashlight. Yine başka nädip siz çağın ağzını açtırıp bilýäňiz diye bir kiçicik çay çemçesine bal koýýaňyz ýa-da qant pisok soň şon çağın ağzına getirseňiz elbette çağı şol baly ime üçin ağzını açýar. Şeýdip hem siz çağın ağzını barlap bilýän ekenmiz. We are showing you a picture now of a normal mouth, and we are showing a mouth that has a problem in it. Ene biz siz şu suratı seyredin, şu suratda görýäňiz. Adaty agdy hem adaty däl agdy görýäňiz suratda. The mouth on the left is normal. You can see the normal part that hangs down. You can see the normal looking teeth. Ene birinci suratda siz görýäňiz. Şu seyredin birinci suratda adaty surat görýäňiz. Hemme normalny görünýär. Ýokarda da, aşagda da, agda. The lymph duonae are behind the little part that hangs down, and these help to fight infections. Ene o näme diýär şu suratda edil görüşüňiz diýäli, şu agdyň içinde limf duony näme diýän ekeni. Ene şoň funksiýasyny şu siz bilen paýlaşýar, biziň organizmymyzda näme kömek etýänini. In order to see this, you need that sweet spoon and you need that flashlight. Ene şu çağda şol limf duony seretmek üçin size flaşka gerek. On agdyny çağan agdyny açtırıp şol limf duony şeýle seretip bilýäňiz. I recommend that you experiment on yourself and look for your own lymph duonae. Türkmençe öwrenýär siziň bilen. Şoň üçin sizemni özüňizem şeýdip barlap bilýäňiz. Şol limf duonyňyzy barlap bilýäňiz diýär. On the right side of the picture, you're going to see some enlarged glands. These are swollen and they hurt. Ene şu at ene beýleki suratda siz görýäňiz. Gaty bärde şu çişen limf duony agdy görýäňiz. Ol gyzyl hem çişen teredin şu agdy açyk duran agdy. Bu adaty bolmadyk çişen agdy. If the lymph duonae are so swollen that the person can't swallow, or if they have pus and they're just red or bleeding, they may need to go to the hospital, especially if they have problems breathing. Ene eger şol siz barlaýaňyz limf duony ol gaty çişen hem gyzyl bolsa, onu şeýle ýagdaýda siz lukmany ýutmaly. Now let's talk about a normal nose and a plugged nose. Ene gelin häzir şol adaty burun hem adaty bolmadyk burun barada gurrun edelim. Babies have to breathe through their nose. If their nose is plugged, they will cry and they don't know how to breathe through the mouth yet. Ene çağanym salal göreli, çağalar hükman olar näme etýän ekeni? Agdy bilen demalýarlar. Sebäbi eger olaň burny dyklan bolsa, o näme etýär? Olar agdyndan dem almak entek bilenok, burnuň üstü bilen dem alýar. Olar näme etjegini bilenok burny dyklanna. Saltwater drops that are similar to tears, just a drop, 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 drop placed in the infant's nose can help to clear the mucus plug and help a little bit. Ene şoň üçin şu burnu açmak üçin ýyly suwda birazajyk şu dudy goýup, şoň bilen çalaja şu buruna şu suw goýsaňyz gaty köp däl, damja
o çağan burnun açılmağına kömek etdiyen eken şol yılı dudly tu. Köp dudal da brad. If the person has a cold and they complain of teeth pain and a bad taste or a bad smell in their face, it could be a sinus infection. Eğer diye şu çağa näme şeyle şikayet etse bir hili ervet is hem duyan portu isyali onu bu nämen bardığını anlatya boşluk infeksiyatı ya da sinus bolup bilýän ekenin. When examining a person, especially a child, it's important to look thoroughly at the skin. It especially is helpful if the person is undressed. Yine başka näme bilýäňiz, siz başka nähili ýoldan barlap bilýäňiz, şu çağan deri kojusyny barlap, şoňda bilenem siz köp tatlar bilip bilýäňiz. This way you can see anything abnormal. You can see if there are ticks, splinters, a rash, any sort of wounds. Ene haçan siz şeyle derini şeyle ýagdaýda barlaňyzda onu siz şol kojuda ağırly nähili datlar görüp bilýäňiz. Gadaty bolmadyk datlary görseňiz onu çağada problemi bardygyny ya da sakırtga barmy, örgün barmy şeyle datlary deride seretip bilýäňiz. Now signs of an infection are pain, redness, heat, and swelling. Ene şol infeksiýaň bardygyny net bilýän ekeniň temperatury ýokargalya, gyzyllyk, çişme bolup bilýän eken. Ýani şonu siz infeksiýaň bardygyny bilýäňiz, temperatura galya hem gaty ýüzü gyzaryp hem çişme. When we get sick, we have those lymphaduonae. Very good. Good. All over our body, and they get swollen with toxins. Sometimes we have swelling in here when we have a sore throat. Those are good guys. They're working for you. Yeah, the swelling. Yeah. Ene şol lymphaduonae näme etýän eken? Ol bize kömek etýär şu biziň tenimizdäki her hili däherli atlar çykarmagy. Haçan şu lymphaduonae çişip ya da şu eliňizde goýaňyzda bir hili duýaňyz, agry duýaňyz, onu bu eýem infeksiýaň bardygyny anlatýar. Movement will help those to empty. They are also located in the armpits and in the groin. And the only way that they empty is if you move them. But if you remain stiff, don't do anything, they're going to stay swollen. Şu lymphaduonae barada size o informasiýa berýär. Olar can you show them one more time? Ene şol eliň lymphaduonae berde de bolup bilýän ekeni. Ton şu töwreklerde de bolup bilýär diye. Haçan siz gymyldaman oturan ýagdaýyňyzda onu olar şol her hili däherli datlar bedenden çıkmayan eken. Haçan siz gymyldap aktiv bolanyňyzda şonu siz şol çişme kömek etip bilýäňiz. Gymyldana ol daşa çykýan eken her hili däherli datlar bedenden. Be careful to examine children all over, even in the unexposed areas, in the genital area, in the little creases behind the toes, little creases behind the ears. Çağan ta başından ayağına, ayak parmaklarına çelli. Hemme yerini şol derisine barlamaly. Hemme dady. Şol gyzarma barmy derde, çişme barmy? Hemem ağrı barmy? Şu datlar baştan ayağına çelli, doly barlamaly. Hem gulagynyň arkalaryna, bar yerine barlanýar. If there is a fever and you notice a rash, write down when the fever started, when the rash started, because that can identify the disease. Eger şunu temperatura bardygyny görseňiz, onu siz hökman haçan başlady, şonu ýazmaly. Tebebi şu temperaturan haçan galanlygyny ýapsaňyz, onu bu sizde şol çağda nähili näsaglygyň bardygyny bilmeklige size kömek eder diýär.
many of our vital organs are located in the abdomen. Bizim en esasy wajib organlarymyzyň hemmesi nerede? Garnyna yerleşen diye. Therefore, pain in the abdomen has many, many, many causes, and most of them are mild reasons. Ene şoň üçin hem şol garnyna diye ağrıň bolmaklygy ene muň sebäbi her hili bolup bilýär. Dürli sebäplerin bolmaklygy mümkin. Köpsi olaryň gaty güýçli ağrı däl, ýöne goşok ağrı bolup bilýär. When you're examining the person, before you touch the belly, look at it. Ene haçan şol ene näsäg barlaňyzda diye entek eliňiz bilen şo garna degmän käňiz. Diňe şo terediň garna diye. Gödüňiz bilen terediň degmeden. Is the belly swollen, or is it only swollen on one side? Soň şo garna teretýäňiz, garn çiýşenmi ýa-da diňe bir tarapda çiýşenmi? Şoňa terediň. Has the person been able to have a bowel movement recently, or are they having too many? Ol şol hajatkana gidipdirmi diye ýa-da gitmändirmi? Köp gerek gidipdirmi? ýa-da wapşe gitmändirmi? Siz şonu bilmeli. Next, have the person point to where it hurts. Have them use one finger. Soň ýene enne bir etmel dadyňyz şu näherden toraň. Nerede ağrı var? Ol diňe bir barmagyny ulanyp, sede ağrıň garnyna nerededigini görkezmeli. Şonu toraň diýe. Is this pain steady or does it come and go? Şol ýene bir soraw toraň, şol ağrı hemişelikmi ýa-da ol bir ağrı bolýar, soň aýrylyp gitýär, ýene de gelýär, şeýlemi? Is it intense and like somebody stabbing you with a knife, or is it more of a crampy, growly kind of pain? Yine bir sorum aldadyňyz şol ağrı, bu güýçli ağrımy, edil bir bıçakta oturan ýaly ağrımy ýa-da ýöne bu damar çekme, muskul dartylmasy ýaly ağrımy? Şonu bilmeli. If the person has a fever, isn't eating, and has abdominal pain, you need to watch that person fairly carefully. Eger şu näsagda ağrı bolsa, garn ağrısı bolsa, ısıtma bolsa, hem işdäsi bolmasa, onu siz şu näsagy ýakynan barlamaly. When you touch the belly, if it's very, very hard, or they wince and pull away from you, this could be an emergency. Eger haçan şu garna degeňizde ol näsag size garna degdiren aktawa bakat ağrı güýçli, onu bakaty seriozny ýagdaý siz hökman lukmana ýüz tutmaly şeýle ýagdaýda. If the person is in labor, she's pregnant and she's having a baby, but that labor is not progressing the way it should, get help. Eger şol ene näsagda diye güýçli gaty ağrı bolup edil çağa doğýan aýallarda näme bolýan ekeni? Olarda da siz bilýäňiz burutma tutma bolýar. Şeýle ýagdaýda bolsa siz hökman doktoru ýüz tutun diye. I want to talk to you about signs of stroke. Stroke is when the brain is not receiving enough oxygen. Ene men size şu wagtdadyr ene başga bir kesel barada gurun etmekçi. Ene nähili bolýan ekeni? Beýne nähili diýanet ýaşa barada senin bilen gurun etmekçi diýe. Ask the person to smile. If they smile with this side of their face, but not this side, that's a problem. Ene şol paraliç barada gurun edip oturda nädip bilýäňiz şol paraliç barmy ýa-da ýok? Näsagdan ýylgyrmagyny soraň. Ol ýylgyrana bir şeýle bolsa, onda size problema bardygyny bilýäňiz. Ask them to talk to you. Olardan ýene de gurule maňa bir zat diýip şonu soraň. If they cannot speak clearly, and they could an hour ago, that's a problem.
Eger o sizin bilen anyk aydyn gepleşip bilmeýän bolsa, bir sagat mundan normal gepleşen bolsa, indi gepleşip bilmedik bolsa, onu siz bilýäňiz. Problema bärde bar. Ask the person to hold a cup in the hand that they normally would, or to squeeze your hands. Ene şu näsagdan käsen tut diýip soraýaňyz. O tutup bilmese bu problema, ya da öz eliňizi kısmagyny soran şeýle, men elim gysyp bilmese bu problema bardygyny görkezýär. In a stroke, one side will be weaker than another. Haçanda paraliç bolanda bir tarap beýleki tarapdan goşuk bolýar. There are medicines, emergency medicines, that can be given to people who are in the process of having a stroke, but there's a time limit on it. And so it's important to get the person to the hospital, to medical help as soon as possible. Ene şol paraliç üçin niye dermanlar berip bilýäňiz diye, aýöne şeýle ýagdaýda ol bulaşyk gepleýän bolsa, hem ya da wapşe geplep bilmeýän ýagdaýyna sideýem şu näsagy mümkin boldugyny tiz doktoru akitmeli. There are many things that can cause problems with the nerves and with the nerves in the brain. So if a person is not walking like they used to, they do not have the strength that they used to, or one side of the body is unequal, that's a problem. Ene şoň üçin hem diýişe nerwiň üstü bilen her hil problemalar bolmagy mümkin diýe. Şoň üçin hem siz hökman şol pikir etişi nähil näsaň hem ýöreşi, ýörep bilýärmi bilenok. Şu datlar siz anyk şol paraliç bolan ýagdaýda barlamaly. Eger ol ýörep bilmeýän bolsa, onu siz bilýäňiz bärde problema gaty uly. Gynatygym biziň şunki gep şu temadaky gepleşigimiz tamamlanýar. Eger sizde soralar bolsa, hökman şu programa ahyryna görýän elektron poçta bilen share hat ýollap bilersiňiz, ol siziň soralaryňyza jogap bermäge taýýar. Men sizi ýene de indiki gepleşigimizde goşulmaga çagyrýan. Häzirlikçe hoş, sag bolun. Senin adında günem yoldu, bütün kalbimi sana tapşırdım. Senin adında günem yoldu, bütün kalbimi sana tapşırdım.